Serediň flash kanaly kompýuteriňizde dakdyňyz, daşyndan dolulyk görkezse-de içindäki zatlaryň hemmesi pozulypdyr. Şol ýitiren faýllaryňyzy ýzyna getirmegiň asatjak ýoly ödem hiç hili programasyny kompýuteriň öz içinden gelin görkezýän. Poiskdan CMD diýip ýazyň, bu üstüne myşkanyň sağ knopkasyna basyp «Запускать имени администратора» diýýäňiz we da diýip pırlajanýa ruhsat berýäňiz. Ýzynyň flash kanalyň giriş harpyny görýäňiz. Inni ýanky ýere gelip şol harpy ýazýaňyz we ýzyny iki nokat goýup enter basýaňyz. Soňra aşağı setirden şu kody ýazýaňyz. Kody kommentariýada belläp goýýan şu ýerden kopýalap alarsyňyz. Aşağıda flash kanalyň giriş harpyny görkezýär. Şol harp görkezenden soňra flash kanala barýaňyz. Görüşüňiz ýaly faýllaryň hemmesi flashga ýygyna gelipdir. Menne bolmaz diýmän gerek bolar. Şeýle wideolaryň dowamy üçin patpisat et, ýogsa bitirersiň.